catch 'em all. Hemmeňize salam. Men Babam Murat. Elbette hemmeňiziň durmuşymyzda boldy. Yeterini, sabır käsem doldy. Diýip aýdan wagtlarymyz az bolan nädir? Käbirlerimizde bir gedek, käbirlerimizde bolsa bir näçe gedek bu ýagda ýüze çykan bolmak ahmal. Bu videomda men sizlere sabır käsesi sözünün gelip çykyşy baradaky hekaýany gurrun görmekçi. Elbette kanalyma agda bolmadyk bolsaňyz agda bolmagy unutmaň. Watanymyna kulluk borcumy ýerine ýetirip ýören wagtlarym bir gün kitaphanada jurnallary göz gezdirip oturdum we garşyma sabır käsesi diýen hekaýa çykdy. We bu hekaýany sizler bilen paýlaşmagy makul bildim. Bu hekaýa şeýleräkdi. Barjamly bir adam ýaş wagty amanatyny tapşyrypdyr. Ýysyra bu ýaş ýigidin aýaly hem ýok bolupdyr. Bu barjamly adam bar mal mülki bolsa ýeketek perdendine, gyzyna galypdyr. Bu gyzjagat bolsa entek gögele ýaşda bolan o sebäpli beýle mal mülke ýeçilge etmekden ejir gelipdir. Şonuň üçin galan mirasy hemde kiçijek gyzy onuň daýysy ýe çykypdyr. Emma gyzjagatyň daýysy, gelnejesi hemde olaryň ogullary ýetim gyzjagatyň hem mal mülküne eýe çykypdyrlar. Hemde ýetim gyzjagaty edil öz hyzmatkarlary ýaly işledipdirler. Bu ýetim gyzjagat öýdäkileriň ähli ýumuşlaryny etmeli bolupdyr. Üstesine de olaryň söwünçlerini, igrençli geplerini hem eşitmeli bolupdyr. Bu maşgalaryň ählakdalary kiçijek gyza ezet baryny beripdirler. Gyzjagatyň eden etmişi bolmasa da onu urup gözüni gorkuzar ekenler. Gyzjagat hiç kime içine döküp derdini paýlaşyp bilmändir. Muňa ruhsat hem bermändirler. Öýdäki ähli ýumuşlar agyr bolsun, ýeňil bolsun onuň boýnuna ýüklenipdir. Gyzjagada öýüň üçeginden ýer beripdirler. Şol ýerdäki darajyk otogda gününi görmeli bolupdyr. Ol her gün gejelerini gözlerinden boýur-boýur ýaş akdyryp içini boşadar eken. Günleriň birinde ýene şeýdip aglap oturuşyna uka gidipdir. Şol gün ol diýişinde sabırlylygyň şany hökmünde tanalýan Eýýub peýgamberi görüpdir. Eýýub peýgamber gyzjagada göwünlük berip onuň ýüregini bir azajyk hem bolsa köşeşdiripdir. Şonda onuň geline bir käse berip şeýle diýipdir. Gyzym saňa beren bu käsemi gizliň bir ýerde goý. Her gün çeken kynçylyklaryndan ýadan wagtynda ýüregiň gysylyp sabryň utorunda gelip şu käse içiňe dök. Göz ýaşlaryň hem şu käse aksyn. Bir gün bu käse dolup daşyna aganda seniň hem çekken bu ejerleriň soňuna çykylar. Ertesi gyzjagat gözüni açyp daş töweregine garanjaklapdyr. Düýüşniň täsiri bilen gijeki gören nurany ýüzli adamy gözläpdir. Uzak wagtlap gyzjagat şol düýüşiň täsirinden çykyp bilmän oturypdyr. Bir hoýukdan soň ol geyimlerini almak üçin öz goş goýan çekerini açyp görse gözleri hanasyndan çykajak ýaly bolup geňirgenip seredipdir. Görse gijeki düýüşinde nurany ýüzli gojanyň oňa beren käsesi hakykatdan hem onuň goşlarynyň arasynda duran ekeni. Gyzjagat käseni eline alyp bagyryna basypdyr. Şol wagtdan başlap hem onuň ýüregi injelen ýaly bolupdyr. Şol günden soň gyzjagat şol gojanyň aýdyn zadyny edip her gün gelip ähli ejirlerini şol käsege döküp göz ýaşlaryny hem akadypdyr. Gün geçdigiçe şol käsanyň içinde şeýle bir duruy. Arasda bir suwukluk peýda bolupdyr. Wagtyň geçmegi bilen bu suwukluk käsanyň içini doldurup başlapdyr. Şonuň bilen bilelikde hem gyzjagatyň durmuşyndaky eziýetler has hem agyrlaşyp başlapdyr. Gyzjagat şaý nahar ýemekden mahrum edilipdir. Günüň dowamyna bir näçe gedek urulup söýgünç igrençlere sedewar bolupdyr. Ol giç wagtlara çenli göz ýaş döküp içini käsesine döküpdir. Käse gün-günden dolup daşyna agar derejä gelipdir. Muny gören gyzjagat indi näme bolarka diýip içini gepledipdir. Birden bir sesiň onu çagyrýandygyny eşidipdir. Gyzjagatyň gorkunjundan ýaňa el aýagy bir-birine çolaşypdyr. Ol elindäki käsesini destine ýerine goýup çagyrylýan ýerine barypdyr. Baryp görse öýdäkilerin hemmesi taýynlanyp syýahada barýar ekenler. Gyzjagaty bolsa öýüň garaguly hökmünde goýup barýardylar. Bir näçe agyr ýumuşak hem onuň boýnuna goýup gidipdirler. Gyzjagatyň sabır käsesi indi doldy. Şol düýüşinde gören gojasynyň aýtmyşyna görä bu käsanyň dolan wagty ähli çekilen ejerlerin hem soň gelmelidi. Hawa, bu hakykatdan hem şeýle boldy. Öýdäkilerin syýahat üçin minen gämisi güýçli tupan turmak esasynda batypdyr. Gämidäki ähli adamlar bolsa gäminiň içinde helak bolupdyrlar. Şeýlelikde bu sabırly gyzjagat indi bu zulumdan, eziýetlerden dynypdyr. Sabrynyň netijesinde durmuşyň süýji meýwesini hem datmak oňa meser edipdir. Gün dogar, ay dogar öz wagty bilen. Öz wagty gelende süýjar almalar. Başagay durmuşda darykma kalbyň, gyssanma hemme zat ýer bolar. Bir ömürde müň alada gaýygy bar, adamlaryň garasy bar, agy bar. Şükür, ýöne ähli zadyň çägi bar, gyssanma hemme zat ýer bolar. Buğdaya suw tutsaň çayır da gaňar, laçyny öýkünip garga da gaýar,
çyýbyklar çüýreýär, töňmeler galýar, gyssanma hemme zat ýerbeýer bolar. Eşegiň ýzyna tirkelen düýe namusdan ölenmiş öz etin iýe, urpak tozap gider, but namazgaýa, gyssanma hemme zat ýerbeýer bolar. Mudam bolup durmaz dokuzyň doly, başyňy belen tut, peste tut päli, kuştuň mallarynyň dikilşi ýaly, gyssanma hemme zat ýerbeýer bolar. Berdinazar Hudaýnazarov. Menim bu videomda sabır kasasy barada okan hekayem şulardan ibaret. Damja kanalyma agza bolmagy we video göwnüňize ýaran bolsa like goýmagy hem unutmaň.